Prezident Vladimir Putin'in Ukrainadaki iki separatist sevti qarasız döwlet hökmüne ıqrar etmek ve bu sevtlere koşun iýermek barada hareketine jogap hökmüne günwatar ýurtlary Moskwa garşy täze sanksiýalary öňe sürýärler. Rus parlamentinin iki palatası 22 fevralda Kreml gollowundaky separatistlaryň gözegçilik edýän Ukraina sevitleri bilen dostluk şertnamalaryny tasdiklamak üçin ses berdi. Şu aralykda Ýewropa ülelesi sanksiýalaryň ilkinji tapgarynyň ara alınıp maslahatlaşyljakdygyny we 22 fevralda 27 agdanyň daşary işler ministrleriniň duşugyny tasdiklanjagy meňzeýänligini aýtdy. Günwatar ýurtlar we beýlekler Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin'in Kreml tarapyndan gollanýan separatistlaryň Ukrainada gözegçilik edýän sebäpleriniň garaşsyzlyk talaplaryny ykrar etmek barada kararyny berk ýazyp çykyş etdiler. Abasa we onuň ýaranlary Moskwa garşy berk sanksiýalaryň giriljakdygyny mundan öňem duýduryp gelýärdiler. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri 21 fevral günü giýişlik Washingtonyň ýaranlary bilen maslahatlaşýanyny we 22 fevralda Moskwa garşy täze sanksiýalaryň toplumyny eglan etjekdigini aýtdylar. Putin separatistlaryň garaşsyzlyk jarnamalaryny ykrar edip, Rus goşunlarynyň bu sebäplere girmegini buýranyndan soň dolmetçöründäki uruş gorkulary aslynda dünýäniň bir jawadarlary hem peselli we newitin wakaty ýokargaldy. Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski öz Milli Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirdi we öz ýurduna gollaw berilmegini gazanmak tagarlalarynyň çägini dünýä liderleriniň bir näçesi bilen telefonna gepleşdi. Abasanyň döwlet sekretary Antony Blinken 20 fevralda giýişlik tweet ýazyp Putiniň kararynyň çalt we berk jogap berilmegini talap edýändigini aýtdy we biz hyzmatdaşlar bilen utgaşdyryp degişli çäreleri görürüz diýdi. Abasanyň Birleşen Milletler Romasyndaky elçisi Linda Thomas-Greenfield BMG'nın Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisinden soň jurnalistlere halkara hukugyny, Ukrainanyň özlük tiýarlygyny we territorial bütewýligini açyksan bolanyny üçin ertir Abasa Russiýa garşy sanksiýalar toplumyny girderdi. Biz Orsiýaty öz goşunlaryny ýa çekmek, diplomatiýa stolunyň başyna gaýdyp gelmek we parahatçylyk uğrunda işlemek barada çağırışlarymyzda birleşip bileriz. Birleşeriz we bile bolmaly diýip olaýtdy. Emma muňa garamazdan Abasa administrasiýasynyň resmiýetleri Putiniň bu hereketiniň Washingtonyň we onuň ýaranlarynyň Ukraina basylyp alynan ýagdaýyna Moskwa garşy girizjek giňerimli sanksiýalar toplumuna getirmän häzirki ýagdaýda beýle bir ýoğul bolmadyk sanksiýalar toplumuna sebäp boljakdygyny, çünki Rus goşunlarynyň bölünji sebäpde eýýän bardygyny aýtdylar. Aktam Metwa sekretary Jensaki, Donetsk Halk Respublikasy, Luhansk Halk Respublikasy diýen ýerleri nazara alyp, täze çärelerin separatistlaryň Deher we Leher diýilip atlandyrylan sebäplerine Abasanyň raýatlarynyň täze maýy goýumlaryny goýmagyny, bu ýerler bilen sögda etmegini, maliýeleşdirme işlerine gatnaşmagyny gadagan etjekdigini aýtdy. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin günnäwir Ukrainanyň iki sebäpine Russiýanyň gollawuna dayanýan separatistlaryň garaşsyzlyk tekliplerini ykrar etjekdigini aýdyp, BMG'nın we günwatar ýurtlarynyň eden duýduruşlaryny doly göz yumdy. Bu kararyň ýysyra Orsiýatyň döwlet dumasy 22 fevralda Kreml gollawundan peýdalanýan separatistlaryň gözegçilik edýän Ukraina sebäpleri bilen baglaşylan dostluk şertnamalaryny tasdiklap biragazdan ses berdi. Orsiýat 2014-nji ýylda Ukraina hüjüm edip Krym sebäpini basyp aldy we şondan bäri günnäwir Ukrainadaky separatistlaryň Kiýewde hökümet bilen alyp barýan gaňly çakmyşyklaryna kömek berýär. Soňky aýlarda bolsa Orsiýat Ukraina bilen serhedine 150 000-den gowrak goşun toplap, dowleşer goňşusynyň üstüne uly goşun bilen çözmek gorkusyny öretdi. Putiniň 20 fevralda parahatçylyk saklamak we asudy ýylaty goramak zerurlygyna salgylanyp, separatist sebäplerini goşun ýermek baradaky buyrugyndan öň Moskwa Ukraina goşun sürmek niýetini inkar edýärdi. Günwatar onuň bu sebäpde goşun ýermegini esaslandyrmak üçin aýdan sözlerini badawat ret etdi. Thomas Greenfield Putiniň goňşy ýurda iýeren goşunlaryny parahatçylyk goraýjy güýçler hökmüne häsiýetlendirmeginiň düýpden heňe gelmeýändigini aýtdy. Onuň pikirçe bu göçüm Orsiýatyň Ukrainany mundan aňrykem basyp almak üçin bahana döretmek synanşygyna esas bolup durýar. Fransiýanyň, Germaniýanyň, Angliýanyň, Awstraliýanyň, Ýaponiýanyň we beýleki ýurtlaryň ýolbaşçylary Putiniň hereketlerini ýazgarmak meselesinde Birleşen Ştatlar bilen bir hörpden gopdy.
German kanslerinin edarasi kansler Olaf Scholz'un, Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron'un we ABŞ-nyň prezidenti Joe Biden'ın geçiren pikir alışmasyndan soň liderleriň bu göçümiň jogapsyz galmajakdygy barada bir pikire gelenligini aýtdy.